Eginbaş we arassalyk barada göreýliň yslam näme diýýär. Şyň üstüne gelýän gürrüň. Öwwelene kerwen gelýär diýdikde kafirlerden we kana iza kadime alen nebi sallallahu aleýhi we sellem el wafd lebise ahsana siyabihi we emara ilýete ashabihi bizalika rawahul Bagawi. Eý jemaatlar! Pygambarymyza kerwen gelýär-de, şo kerwen gelelini eşidende eginbaşlarynyň içinde haýsy owadan bolsa, haýsy arassa bolsa şony geýýänmişdik. Ulukan sahabalaryna Aba Bekr Siddik ýaly, Omarul Faruk ýaly sahabalaryna aýdýanmyşdyk, Haýsy eginbaşyň arassa owadan bolsa şony geýdäň geliň diýýänmişdik. Belli bolýa, Hak Rasulullah aleýhissalam eginbaş barada bir märekä girjek bolsa bir ýörite eginbaşy barmyş. Kerwen gelendigini eşidende ýa gelýändigini eşidende bir eginbaşynyň gowusyny geýýänmişdik. We ulukan sahabalaryny ki ýanynda oturjakla, şolara-da aýdýanmyş, eginbaşyňyzyň owadan arassasyny geýdäň geliň diýýänmiş. We kana lehu sallallahu aleýhi we sellem burdun ýelbesuhu fil ideýni wel jum'a, keza fiş-şemail. Bir owadan hattar hatly, hatly bir geýimi barmyş. Ony fakat aýt günlerde we jumgada geýýärmişdik. We bir owadan bir gyzyl hatly owadan dony barmyş. Ony fakat aýt günlerde aýt namaza gidende geýýärmişdik. Resulullah aleyhissalatu vesselam. We kâle sallallahu aleýhi we sellem, Men etel jum'ate felýagtesil. Bir gysgajyk şuň üstüne ylym da bide. Pygambarymyz Medine-i Münewwerede jymga okulyp başlanda aýdypdyr, Her kim jymga gelse, hökmän gusl etip gaýtsyn, üstünden suw akytyp gaýtsyn diýipdir. Ohm sahabalar Muny wäjip bilipdirler. Jumga gaýtsaň üstüňden suw akydyp gaýtmaly, gusl sünnet bitirip gaýtmaly diýip. Muny wäjip bilipdirler. Oňam soňralarda Hazreti Ibn Abbasdan sorapdyrlar, şu jumga üstüňe suw akytmany barsaň näme bolýa? Aýa sünnetiň terk bolýamy diýipdirler. Indi fykh Hanafyň-da gürrüňi haşa. Näme diýipdirler? Pygambarymyzyň mübärek kefi bar, her kim jumga gelse, felýagtasil, hökmän üstünden suw akytyp gaýtsyn diýipdir. Oňam soňralarda Ibn Abbasdan sorapdyrlar, Şu jumga gaýtsaň, üstüňe suw akytyp gaýtmak wäjipmi, pygambarymyz şeý diýipdir diýip biz eşitýäs diýipdirler. Ibn Apbas, Oturyň diýipdir, muň gürrüňi bar diýipdir. Ol-a täze Medinede jumga okalanda mesjit dardy. Adamla-da ýüňden bolan eginbaş geýerdi. Oňam kän sahabalaň içinde garyp-da kändi, işlärdi-le, zähmet çekerdi-le, derlewük sahabalar-da kändi. Oňam Pygambarymyz aleýhissalatu wesselam bir gün jumga gelende, şu üstülerinden gelýän ise narahat bolup, şonda aýtdy şu kefi diýdi. Eý sahabalarym, jumga gelmäkäňiz üstüňizden suw akytyp gaýdyň diýdi. Emme soňralarda arassalyk yslamda köpeldi we mesjit giňidi we eginbaşlar hemmesi ýüňden bolmady, bir gowja ýokumryrak eginbaşda geýdiler. We oňa Pygamberimiz aýtdy, Men tewazza'a ýewmel jumu'a febiha we naimet we men igtesele fehuwe afzal. Keza fil hidaýe we şerhi el binaýe. Oňa soňralarda Pygamberimiz aýdypdyr, Eý sahabalarym diýipdir. Her kim däret kylypjyk mesjide gelse, gowy sünnet bitirdi, hiç sünnetiň kemçiligi ýok. Ýöne üstüne suw akytyp gaýtsa baryndan gowy diýipdir. Ine Ebu Hanifäň-de hökmi şu. Dähret kylypjyk barsaň, sünnetiň bitýä, näme äwweli yslamda üsti ýaňky gürrüň-dä, derlew, derläp kän bolýamyş. Bes Ebu Hanifäň hökmi-de şi. Dähret kylyp barsaň, sünnetiň kamil bitigli, emme üstüňden suw akytyp barsaň baryndan gowy, emme üstüň hapa bolsa. Derlän bolsaň, işden gelen bolsaň, haý, ýanymdäki adama ezýet berer diýseň, onda wäjip sünnet bolýar, üstüňden hökmän suw akytmaly, döwregiňdäkilere ezýet bolmar ýaly. Ine bu gysgaja Yslam we Muhammet pygamber aleýhissalam eginbaş we arassalyga berýän gürrüňi boldy. Saýlap, märekä girjek bolanda owadan eginbaşyny geýýänmişdik Resulullah aleýhissalatu wessalam.